Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Türkmenawatdaky azyk dukanlaryna möhlet geçen önümler satylýar. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Türkmenawat şäherinde yerleşýän dukanlaryna yaramlylyk möhleti geçen harytlar satylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji oktýabrda habar berdi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Türkmenawatdaky azyk haryt satylýan dukanlaryna möhleti geçen harytlar satylýar. Bu önümler esasan daşary döwletlerden getirilen ýa-da içerki telekeçleriň öndüren önümlerdir diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gözlendik şertlerine maglumat beren habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä birleşmäniň ýymy önümleri satylýan dukanlaryna harytlaryň aglabasynyň yaramlylyk möhleti 2018-nji ýyla çenli bolup olaryň arasyna yaramlylyk möhleti 2 ýyl mundan azal 2017-nji ýylda oturan azyk önümleri hem bar. Gaplanan balyk, nohut we beýleki azyk harytlaryň yaramlylyk möhleti 2017-nji ýylyň ortalaryna geçipdir diýip habar saýdýar. Onuň maglumatlaryna görä yaramlylyk möhleti geçendigine garamazdan henizem agzalýan dukanlarda alyjylara hödürlenýän harytlaryň arasyna gaplanan kömelek, gaplanan energiýa içimlikleri, gaplanan süýjedilen çay, alkogol içkileri we piwalar bar. Bu dukanlara daşary ýurtlardan getirilen konditor önümleriň, şokoladlaryň, kemputlaryň yaramlylyk möhleti 1 ýyl ozal geçipdir diýip habarçy bellidi. Ol birleşigiň binýadyna azyk önümleriniň bahalary barada da maglumat berdi. Bu ýerde etiň şol sany guş etiniň bahalary bazara garanyňda ençeme prosent gymmat. 1 kilogram jylky et 70-80 manat töwereklerini, towuk eti 40 manat. 40 manada bazarda sığır etini alsa bolýar diýip habarçy gurrunga dowam edýär. Yaramlylyk möhleti geçen önümler adam ömrüne howp salýar diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň aladalaryny beýan edýär. Bu dukanlaryň yaramlylyk möhleti geçen ýymy önümlerini san epidemiýa gullugynyň işgärleri barlamaýarmy diýip birleşigi agza Kamil Hutusy Sewda merkezine baran Türkmenawatly bir ýaşaýjy 1-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşiginiň kommentariýa alyp bilmedi.